Yeni bir soru ki yanın pirli diýmeklik näme diýär? Nagda adam Türkmenin palanyň ýanynda piri var diýär. Müslüman dogun kät adamlar bolýar ki jyn şol adamlar bilen bile bolýar. Jyn gelýär kät adamlar bilen dost bolmasy bar. Şoň gulagyny birat diýmeti bar. Köple işte şu jyllardan atla gelýär, tarap musulman mı kafir mi gelen jyn? Bu da belli değil. Eger musulman da bolup gelse şu da atla şol başta gawurt gelýärler, toňam ýygyny adaşdyrmaň bolýar. Palany pirdi ýene bir dat diýär ha. Şu şoňguryň. Kä adamnyň ýanyna şeýle bir datlan gelipdi. Bolmaklygy bar. Otam tereke. Sen terekeçiligi berýär. Gawutyna da anam ýok. Belli değil. Heni gawurt geldi. Fetawayı ýakmak tefsir azizide şu gurun gelir musulman da oldum. Ki uçak gawurt gelip gawhak edip soram ýyn terekeçiligi ýadyrýar diye haýty bir adam şundy aňlaýanmydy ki şoň teoriýany bir dakpa oturup namazy halatda ýalbardan ýalla şumeň ýanynda şal teniň himayetin, teniň ma'iyetin ýalla maňa kafi, ferişleriň himayeti, maiyeti ýalla teň emriň ora maňa kafi, ýalla jyllary men ehtiýajym ýok, ýalla şundy men başyna taw diýipde, şu dogat inşallah taala olary aýyrmaklyk gerek musulman dogan.